Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiziň temasy şol geçen çykyşlarymda aýdan zatlama, beren jogaplama, kanagatlanman ýene-de şol soraglary gaýtalap, öwrallap berýän adamlar bardy. Elbetde men oňa jogabym bermesem bordy. Ýöne has meseleni aýdynlaşdyrmak üçin ýa-da şol adamlary nämen görmegi, nämen okamagy maslahat bermek üçin ýene-de bir gezek durup geçmegi özüme zerur diýip hasap etdim. Birincisi näme? Gowgalýan tema şol aýdypdym-da Arap döwletlerine nämeler bolup geçse, haýsy diktatorlar oty, Amerika bilen deňeşdirdim. Indi şu taýda ýene-de şol düşünse-de düşünmedik serap, gurrunu ýa aýdylan zatlar başga ýerine çekmek üçin ýene-de maňa diýilýän zat ana diýe, ýeme diýe Amerika Türkiýe meselesini eýtdi, Libiýa meselesini beýtdi. Men düşünüp beren ýene bir gezek düşünmedik bolsaňyz, ýa düşünüp düşünmeslige salýan bolsaňyz, Libiýaly meselede Amerika rol oýnanak ötaýdy. Libiýaly meselede Libiýanyň halky esas rol oýnady. Nähil halk? Libiýanyň halky bütügdäl, dürli ýanky milletlerden, taýpalardan, tirelerden ýa yerliklerden gadymdan gelýän howçumlaryň oturan milletlerden ibaret. Olaň esasy närazyligi ýa-da Muammar Kaddafa garşylygy nämeden gelip çykdy? Libiýanyň ähli nebiti emmesi baýlygy, ýerasy baýlygy Muammar Kaddafiň elinde jemlenen. Ol bir bölegini şol baýlygyň öz halkyna harj etdi. Az däl, gatygy üpçüneden zatlary bar, onu sanasan gatykän. Ýöne agrymly bölegini daşary ýurdy. Ýanky Afrika döwletlerini paýlap başlady şo puly. Nebitden gelen puly. Näme üçin etdi? Ozalam aýtdym ýene bir gezek gaýtalap. Öz şahsiýet kultuny, menmelligini Afrika döwletlerine dikertmek üçin, ine men bar, maňa hyzmat etseňiz, meni gollasaňyz, ine men sizi pul bilen öpçün edýän etjek ýa edýän diýen niýet bilen şol Libiýa döwletiniň baýlygyny, ummasyz baýlygy ine daşary ýurtlara paýlap başlady. Muňa da yerli halk gahar etdi, gazap etdi, içine sygdyryp bilmedi näme üçin biziň döwletimiziň umumy baýlygy çepe sağa dargadylýar. Näme üçin beýleki Arap döwletiniň hyýaly ýa-da aýdy Norwegiýada hyýaly gelecekki nesilleň hasabyna trillion dollar edip goýulanat. Sen bize bular ýaly ýolbaşy gerekken, ondan sen öz başyna ýaşyl kitap çykardyň, biziň öz kitabymyz bar, Kur'an-ı Kerim, şol ýeterli. Sen daşyndan kitap çykaryp bizi şoňa uýdurjak bolýan bütün dünýäni ene myň garşysyna edilen çykyşyň netijesi şol. Libiýada ýanky ykdysady krizis bolup ol döwlet lagşanak ýa çalşanak ýa üstüne goşun dökülenak. Şol içindäki ýolbaşy diýilip goýulan adamyň ene şol 42 ýylda ýetiren ziýany şol. Şonuň üçin Libiýada şolar ýaly ýagdaý bolup geçdi. Halk gozgalyňa galdy. Edil Türkmenistanyň akyal situasiýasy biziňki niýrä diýäni hiç kim bilýän adam ýok, bar bolsa aýdyn. Türkmenistanyň ýerasy baýlyklary, şol satylýan baýlyklardan gelýän ummasyz milliardlarça dollarlar niýrä gidýär? Niýrä görüm jürüm edilýär? Bilýäniz barmy? Ýok. Kim edýär şonu? Ana Gurbanyl we oňly töweregi ýa oň ýeňsesinde duran kuklavotlar. Hani kim onuň hasap sorýar? Ýok. Ýöne halk razym şoň edip oturan işinden. Ýok. Halk närazym? Elbetde närazy. Türkmenistanyň 5 günjün şol ýanky şuňky rejimde närazy de gahar gazaply eline düşdi. Bir erkinlik berse halkyň şolaryň edişine bir serediň soňra. Ine Libiýaly meselede şeýle. Gerek bolsa alynda materiallar okan, indi bärde ol men saýtymda kümsüklik edip, ol eýle beýle o zatlar men gulagymga barçak gal, ýöne şu görüjülerimiziň halkymyzyň hatyrasyny ýene bir gezek size düşündirip aýdym. Ikinciden, ýanky bir o taýda aýdypdyr Amerikalı beýle bir ýanky kömek edýän bolsa emme döwletleri O näme üçin ol diýe Türkiýe kömek eden akdy. Siz nerden bilýän on kömek etmeýän? Eliňizde fakt barmy?
getirin koyun ene şu taýda etmedi diýip. Hawa başga ýerde problemi bar Amerika bilen Türkiýanyň arasynda. Näme problemi? Ol şu Türkiýe Orsiýet bilen has golaylaşdy. İçerki işler meselesinde de, daşarkı söwda meselesinde de Türkiýe bilen Orsiýet ne soňky 2-3 ýylyň dowamyny esasanam şu 1 ýyl ýa-ni Ukrain Orsiýet uruşyny gidip barşyny özüni bir topar ýerde Orsiýet bilen golaylaşarlygyny görkezdi. Emma Türkiýe NATO ýararlygynyň agzasy. Ýöne şol bir wagtda Orsiýetden Orsiýetin ýanky SS-400 kysymly raketalaryny satyn aldy. Sen şunu şey ettin deyip Amerika'da olara F-35 ýanky soňky model ýa soňky çıkarılan ýanky samolyotları Türkiýe iýermedi ýa satmady ýa bermedi. Ine şolar ýaly konfliktler bar. İçerki durmuşunda da daşarkasynda da onu wagt çözer. Kimin mamladygyny, kimin ýalňyşdygyny, şu meseleleri, halkary meseleleri ýa döwletary gatnaşyklary çemberleşlerini iki tarapynyň pozitiv we negativ tarapyny, ýagny üstünlükli ýa ýetmezlik tarapyny terede goýup soň bir netije çykyryp aýdylmaly. Ýöne agzyna gelenini ekrana çykyp aýtmalam däl ýazyp oturmaly. Ol diňe şol näme üçin ýazylýanyny men häzir aşagyna düşünürüm, soň sonra gelemdi. Inni saytın adam sanynyň azlygy bilen men maňlaymadyk ýaly. Hani seni ozal näçe adam dinleýärdi, näçe adam abonaçyň bardy. Inni näçe adam hani seni dinleýär ýa ýazýar, şey dip ýaňsaljyk bolýarlar-da şol ýanky türkmen kömsekligi. Men size hemmäňe jogap berýän. Başta orta çykdym, 17-nji ýylda şol Stockholmda maşgalalarym ýakyn dostlarym bilen. Şondan öň çykyş edeniniz barmy? Türkmenistanyň problemasy bardy, halky bardy, döwleti bardy, aýdym bar bolsa. Ine şondan soň halk oýanyp başlady, ýuwaş-ýuwaş, ine şu ýaşyl çykyp duran göreli dinlärlik elbetde hemmäň ünsü ümdügi şu men saýtyma berildi. Abonaçy sany 17 miňe ýetdi şonda. Onam ine arz edip, men bilýän kimleň arz edenini, ýazdyryp, pozdurup aýyrdylar ortadan. Şol bir wagtyň özünde de hökümet öz adamlaryny ortaga çykardy. 20-nji ýylda bilýän kimlerdi, men näme şunun ustaydy, ekrana aýdyp olara awtoritetleri de. Özüňiz bilýäňiz kimleň ortaga çykany, näme üçin çykanyny da köpüsi düşünýär, hemmesi düşünmese de adam. Bolýa. Soňky açan saýtymda şu gün menne 4840 adam bar abonaçy. Azmy bu köpmi? Men üçin gaty köp. Näme üçin? Sebäp şu gelýän adamlar meni dinlemäge gelýär. Ýa meniň aýdan zatlarymdan özüni netije çykarmak üçin gelýär. Deňeşdirmek üçin gelýär. Bir pikir edip görüň. 5000 goly abonaçy ol bir gidip ýatan institutun ýa universitetiň talipleri diýip aýtsaňam bolýar. Ýa akademiyada da munça akademik köp men saýtymdaky adamlar ýygnanşygyny. Ol bir ýöne men ýeke işleme. Biz umumy bir kollektiv bolup işleýär. Den hukukly hemme tarapdan. Indi şolaryň goşsaňyz näme bolýar? Häzir men size aýdyp bereýin. Ýa-ki halkyň sesi mediada 21500 adam bar. Indi zenarlaryň sesinde 2580 adam bar. Hasaýam habarda 5920 adam bar. Taga ýanky Türkmenistanyň aýal gyýlarynyň arkalaşygyny 1010 adam bar. Türkmen ogluny 1180 adam bar. Gysgaldylan çykyşlarda onu 293 adam abone. Täze Türkmenistan hasaýam halkyň sesi mediýasy täze Türkmenistan onu ýa 584 adam. Bir soňky ikisi täzelikde açylan saýtlar. Bundan şularyň hemmesi umumyň birinki alanda bizim tarapdarlarymyz, ugurdaşlarymyz, pikirdeşlerimiz, arkadaşlarymyz, kärdeşlerimiz
umuman şulan saytı sany, abonaçy sany, şularda duran sany 37.907 adam şuň kun. Ondan şunça mahelle azmy ya köpmi onu sonra özüňize goýun. Bize yeterlik çal. Täp Türkmende bir söz var da kim kuýkuýuny söýýär, kim gaýkyny diýär. Kim bili bu körsöýär, kim bil diýersin gaýsardyp beren. Şoň hyýaly bärde kim halkymyz kimi diňläse gelse azat erkin gidip şonu diňleýär. Bir gün meni diňleýär, bir gün onu diňleýär, soňra gün ol opponentler diňleýär, 5-nji gün hökümeti diňleýär, 6-njy gün şular ya adam dürli ýerden informasiýa almagy mümkinçilik döredi. Soňky 3 ýylynda, 3,5 ýylynda wagtynda. Şeňmi? Ine şol iň uly üstünlük bilen gazananmy. Adam azat erkin islenlik yerden pikir almagy, maglumat almagy, informasiýa almagy mümkinçiligi bar. Şolam edilip dur. Bilen birleşmämizde bolýan zatlar hani saparagy ykdysady mesele boýunça çykyş edýär. Yer suw reformasy şoň ozar geçen ýoly işlän işi gazanan tejribesi paylaşmagy, diýmägi, aýtmagy, düşündirmägi onu uly düşünje de bar, onu uly ilmim bar. Ykdysadyatçy boljak bolsalar, barsalar ne şol saýtda görseler, yer suw bilen meşgullanjaklar, şol edilýän çykyşlar diňleseler. Ýanky döwlet guruluşy meselesini, parlament meselesini, hak hukuk meselesini, harby gurulyk meselesini men aýdyp otyn. Ýurdun içi daşky siýasatyny ýetirip otyn size hepde de bir gezek. Onu diňlejekler, ýetişip bilmedikler, öz saýtlaryny ýa-da öz ýurtlaryny görüp bilmedikler, gelip şu taýdan özüne gerek informasiýany alýar, soň baryp başga ýerde deňeşdirip görýär. Men aýdalym dogrymy ýa hakykata gabat gelenap. Ol ine. Üçüncüden aýal gyýlamyzyň belelesigi bar, denarlaryň sesi bar. Bulan hemmejigi şol ýa-da bizde äsirilmeýän sosial topar bar, olum şol denarlar, aýallar, gyýlar, eneler, pensionerler, ine şolar alyp barýar. Denarlyň meselesini, çağalyň meselesini eneden ýa denarlyň başga kim gowy edip düşünürip aýdyp ýa ýetirip biljek. Ýok. Ne şoň üçin bolar şol iş edip otyr. Ýaşlarymyz hany täze döwletiň guruluşyny, täze Türkmenistanyň guruluşyny günne aşy çykyş edip, halkyň aňyna ýetirip durlar öz pikir düşünjesini. Şo taýda da halkymyz şolar bilen öz pikirini paýlaşýar. Şeýdip birek üstüni doldurýar. Ene şunça adam, şunça bizde habar serişdeler bar. Entägem biz aýdamda ol moda näçe paýlaşylýar biziň materiallarymyz. Men onu bilemok. Ýa-da TikTok'ta çykyş edip duran kardeşlerimiz var, watandaşlarymyz var, biziň mezlis azalarymyz. Bularyň dinleýijisini, görüjisini hemmejini ýüşürseň onu 50.000 denem geçýär. Aňyrdaky ýurtda dinläp oturarlar alsaň belki 100.000 denem geçýär. Bize mundan beter nähil auditoriýa gerek. Näme üçin adamlar ýitipdir, gidipdir ýa-da başga ýere geçipdir diýip aýtma. Ol bolaýmaly zatlara. Ine biziň etjek bolýan demokratiýa boljak bolsa ýurtda pikir dürlüligi gerek. Her bir adam bir kerpiç suýlanýar, bir zat aýdyp ýa bir zaty goýup bilmez. Her bir adam şu bir meseleni ýa problema öz görüşi bar, öz düşünjesi bar. Özü çöçedýär. Şeňmi? Biz şunu sen hökmen şeýitmeli biz barmak dürtemler. Biz bir ýeke meselede aýdýar. Ýurtdaky ýagdaý çekip çydarlykdan bir döwür geçdi. Şunu biz şol rejimi agdaryp, döňderip näme etmeli bolsa, iş başyndan aýryp, täze Türkmenistany gurmaly şonuň ornuna. Şonu şeýitmesen, döwletem, milletem ýitip gidýär ýer ýüzünden diýip düşündirýär. Nämesi ýalňyş şu pikirler. Şu meseleni her birimiz öz bilişimizçe, görüşimizçe aýdyňlaşdyryp halka ýetirýär. Halk özüne geregini saýlap alar. Taglimatyňam, hereketiňam, pikiriňem, adamňam haýsy özüne, öz içki dünýäsine ýakyn bolsa, şonu bilen adam özüne bir uğrap barýardy. Ya bir maksady çeldi. Ine şolam edilip otyr. Biz diýemdi, men ýeke ýerde agdama, gelin maňa abone bolun. Ya ine bizi dinleň, beýlekileri dinlemäň, olur eýle, bular beýle.
Ona da otursaň ona ýene de özüňi döýüşiň görüp menden başga gahryman ýok diýen ýaly bolýardy. Ýurtdaşlar, ýok, o bolmaz. Ene bu soraňyza da jogap gaýtalap ýazyp oturman. Men ona ünsem berjek gelýär. Şol gaýta sokup otursaňyz şotak bilemek şey diýmek bilen özüňiz köşeşdirýäňizmi? Ya bir ýeriňizde pazar bolupdy, men düşünüp bilemem. Yok, eger şu sayt sizin göwnüňizde, men çykyşlym göwnüňizde yaramaýan bolsa, gidinde göwnüňizde yaraýanlar görün. Kimde garşylyk bar size? Eliňizde knopka, islerini kanal açyp bilýäňiz, islerini adamy ya topordyň lap bilýäňiz hereketi. Görün diňleň her kişi özüni görärek uğurdaşrak, pikirdeşrak insanları saýlap alýandyr. Şoň üçin aýtdym men başda, kim gaýkyny söýýär, kim küýküni diýip. Öz işiniz, öz erkinizdäki zatlar, ýurtdaşlar. Onun için bu meselede men asla incelikden düşemem. Sebäp men ýeke galyp 13 ýyllap ýekeje özüm, ýeke başyma çykyş etdim. Niyaz ölen gününden ta şol soňraky 19-njy ýyla çeldi. Ine. Kim geldi? Kim men gelip gatgalymda durdy, ýakömek etdi, hiç kim. Men diňe öz halkymy ynanyp edip oturan işim. Ýeke bolsam men şu halkyň arasyny ýa şu halkyň arkasyny, şu owansanly wepat bolan 770 ýigitlerimiň men gowyrlarynyň müjewiri. Ana. Öz bilenmedi botin men birinin barp pul dilemek ya kömek edin diýen ýerim bolsa, diňe olum halkymyz üçin şol kömek etmeli ýeri bardy. Ana Türkiýede ýigitlerimiz wepat bolýar. Gowyrlarymyz eýesiz galmasyn, ýitip gitmesin diýip ana şu halka çykyp ýürlenim. Taňry ýalkasyn toýumyzda gaýsyn. Ol kömek etdiň. Hemmäň şu kömek edenler. Toýumyzda gaýsyn. Olum bar. Onu aýtmak gerek, onu ýatladyp durmak gerek. Ene bolly. Ene men edip oturan çykyşlym şol. Kimin göwnüne yaramaýan bolsa gidin beýleki göwnüňde yarayan saýtlarda çykyş edin. Enne soňky soraga geldim şutaýdy. Soragam da dün maňa uğradypdyrlar. Ene harmana da şunu görsen, sen marada da şutaýdy. Sen adyňdan biri ýazypdyr, çykyş edipdir diýip. Hayran galyp, nähil kemen. Birinciden aýtmak parzym bar. Ýurtdaşlar, men wagtym ýok şu saýtlarda näme bolup geçýäni seretmek. Içki durmuşymyzdy. Orlarça ýerden ýüzlerçe adam çykyş edýär. Men bilen haýsy birine ýetişýän seretmek. Özüne aýdyp sanap geçen şol 7-8 san saýtymyzdaky edilýän çykyşlary diňlesem men bir sutkam ýetek edýär. Men başga da işim alladam ýeterli. Ýurdun meselesi var, ýurdun gaşanyň meselesi var, öz öýümiň meselesi var, durmuşyň meselesi var. Hemmesi bir wagtda bolup geçýär. Onun üçin men ýygyrlayan, planyny seredýän nisem onu ýalan sözledigim bar. Ýok. Men şu zatlar edemem. Men ýeke ýerde seredip bilýän käbir kardeşlerimiz uğradyar. Harmanda ştatyn üns berip seredin, bir zatlar diýipdir ýa aýdylypdyr. Şuňa siziň garaýşyňyz nähil. Ine men şonu seredip bilýän. Ýoksa bizim meclisimizden başga da çayhana diýip atlandyrýar. Şol bar. Başla. Şol çayhanada her bir meclis agzasy günnelik dünýäde gören, bilen, eşiden, okan, kitaplar gören, videolar, peýdalysyny, zadyny şotak ýazyp goýýar. Şol günneki ýazylýan kardeşlerimizden gelýän maglumat ya video rolikler ya saytlar ya makalalar ya öz pikirleri yüzlerçe. Men onu haýsy birini okaýyn. Şoňa özüňkä ýetişmeýän adam men beýleki saytlar okumak wagtym ýok. Ýöne uğradypdyrlar diýen gördüm. Şol ýanky bir çykyşlaň saýtlaň birini adyny tutup beren şol Farhat Durdyýewiň saýtyny bundan 3-4 gün ozur şo özü çykyş edipdir, öz programmasy bilen etsem petsem nähil Türkmenistan gelejegi beýleki işler barady. Ol öz işi, her bir garajdanyň hakkı bar bu zatlar etmäge goýatsyň. Ýöne şo taýdy bir men adymy, familiýamy, ulan men suratymy, men adymdan bir zatlar ýazypdyr. Men görmedim, ýöne şo ýazylan pozulypmy, aýrylypmy? Ýöne şonu aýrypdyrlar da, soň şo maňa garşylykly söýýänler bar. Şonu goýupdyrlar. Indi kimiň abyry şol? Barymjydan.
Şol saytyň eýesini gabyrymy ýa şol dinleýän halka gabyrymy? Birinciden men aslynda aýdýana hiç bir sayta girip baha beren adam da. Men näme diýjek bolsam meni öz saytymdan şumal aýdyp otyna. Ine şular ýaly edip aýdyp bilýän. Men niýasyny ýüzüne durup aýdan adam men näme üçin bärdäki adamlardan çekinmeli diýjek pikirimi aýtjak sözümi. Ol bolmajak zatlara. Onu soňra men hiç açan kümsüklik edip öz adymdan daşgaryn başga at bilen nickname bilen hiç ýerde hiç kime ýeke söz ýaranerim ýok. Aslynda ömrümde. Eger yazan bolsam hökümetiň öz içindäki saytlara şo taýda ýazýan, soňam öz saytymda şu taýda çykyş edip şunu ýazdym diýip aýdýan. Mesal üçin şol Aqşta paraşly mesele. O taýda ýazdym, ol jogap beripdir, ol jogabyny ýazan zatmy menne çykyp ekranyny halka aýdyp berdi. Menne giýdiň zat ýok o meselede. Sebäp ol halkyň, döwletiň, ýurduň meselesi. Ýöne ýere geldi şonam aýdym. Men saýtymda provokasiýa üçin şu geçen 3,5 ýylyň 4 ýylyň dowamyny ine ol plany eýle, plany beýle, ol eýdidi we beýdidi. Ýa şol adam erbetip men saýtymda ýazylýan kommentler bar. Duran ýerine aýrýan. Maňa olar ýaly gıybet, gürrüň, ol şahsiýete degilýän ýemeler, kümsüklikler aslynda gerekken. Men adamy o zatlar bilen ölçämem. Men adamy watany, halky, döwleti bolan garaýşy bilen ölçeýän. Şonuň üçin hiç biriňiz aýdyp bilmersiňiz, sen saýtyňda hana şonu garalap aýdypdyr, bir senem şonu saklapsyň diýip. Ýok. Men onu etçi adamda kimi men aklajagam bolsam, garalajagam bolsam öz dilim bar, öz gözüm bar, öz ýüzüm bar, şu taýda çykyş edip aýdýar. Şol pok dökýärler, maňa birinji günden 20 ýyl bäri. Indi wagtyňyz azarly, bilýäňiz ýygyňyzdan ýetdireňiz, bugun bolmasa erti işiniz gaýdýar. Taýýarlanyň. Her bir aýdylan sözüň jogapkärçiligi bardyr. Şonu aýdýan. Ondan ol şu mahal Guduz açan ýaly Orsiýadyň taraplary ýemäňiz bilen avatarkaňyz bilen Orsiýadyň ýa baýdaňyz bilen o taýda çykyşyp agdyňyza geleni pörkönüňiz bilen nire gaçyp gidersiňiz. Wa siziň sanalygyňyz dolup barýar, garaşyň bara. O gülleri men uzakda däl, şonu aýdýan. Ondan ýene de bir aýtmaly zat, watandaşlar, ýurtdaşlar gün-günden ýagdaý, syýasy ýagdaý ýitileşýe görüş, informasiýon uruş gidip dur, onu dürli ýollar bilen hökümet amal edip herekete girizjek bolýar, adamlaryň arasyna agdaralyk saljak bolýar. Men üçin tapawdy ýok. Haýsy topar ýa haýsy partiýa mi, hereket mi, kim nähil hereket edenmi? Etseler öz alkyşyny, özüniň gargysyny şol ýurda baramyzda halkdan alarlar. Bugun kun ölmedik ayın hamın paylaşmak biz için derse bir yolları 30 ýyldan gowrak wagt bäri geçip gelýär, siýasatyň nämedigini bilýär, nädip ýöredilmeligini bilýär, nädip maksada ýetmeligini görüp otyr. Bir kemçilik edýän ýer şu halkymyzy 30 ýyllap körderhin oýdular, ilmden, bilimden daşlaşdyrdylar, watandan juda düşürdiler. Indi şulaň hemmejigini bir ýere birikdirip çugdamlap ene bir herekete geçmegimiz gerek. Olam borup dur, gidip dur, ýurduň içinde orluklar herekete gelip başladı. On dowamy bor, çykyşlarymyzda onam aýdar gaýta ýenem gerek ýerler bar. Ene gysgaça şu günkü söhbetdeşimiz şulardan ibaret. Görende adamy duran ýerine aýtmak gerekdir. Sebäp soňra dogrudanam şu aýdan bolaýmasyn, şonu ýazan bolaýmasyn diýip adam mümkinlikler biljekdir. Şoň üçin aýdýan. Men hiç açan hiç ýerde başga bir nickname bilen ýa birine içgaraçylyk edip ýazan zatlym ýok diýjek bolsam şu dilim bilen şu ýüzüm bilen diýip gelen adam şu ömrüme çel. Galanam şeýle bar. Bolýa on ýurtdaşlar sag bolun, hemmäňiziň öýüňde saglyk. Ýene gepleşiklere çel sag oturuň.